Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşa döwründe hususy telekeçilik ulgamyny maksady okkunlygy netijeli işler alınıp barilýar. Şonuň netijesinde Mar vilayetine bar bolan hususy kärhanalarda da ýokary hilli demir turba we demir önümlerini öndürmekde uly işler durmuşa geçirilýär. Marit rayonynyň çägine yerleşýän Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Halal Dogan hususy kärhanasynyň demir turba we demir önümlerini öndürgen bu hususy kärhanasyny ýurdumyzyň ähli guruluşyklaryna, guruluşyk bejergi işlerine ulanylýan önümleri öndürgen bu kärhanada dünýäň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary oturdulypdyr. Bu bolsa işleri sadaşykly guramaga, ýokary hilli önümleri öndürmäge giň mümkinçilik berýär. Beýdügri we enjamlaryň işini bolsa häzirki zamanyň kämil tehnologiýasynyň baş çykarýan hunärmenler alyp barýarlar. Netijede ýokary hilli demir turbalarynyň, demir önümleriniň günnelik uly möçörleri taýýarlandylýar. Bu hususy kärhananyň önümçilik guwwatlygy 1 aýda 3000 tonna demir turbalary hemde demir önümlerini öndürmäge barabardyr. Häzirki wagtda bu ýerde guruluşyk gurnamy işlerine giňden ulanylýan uzunlygy 6 metr, diametri 15 mm-likden 89 mm çelli bolan demir turbalary hemde beýleki demir önümleri öndürilýär. Bu demir turbalarynyň we demir önümleriniň esasy aýratynlygy ýurdumyzyň ähli vilayetlerine gurulýan ýyladaşhanalary az wagtda we çalt ýagdaýda gurmaga aýratyn mümkinçiligi bar. Kärhananyň agda bir işgärleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösdürip, işur telekeçilerimiziň gözlegli zähmet çekmekleri üçin giň şertleri döredip berýän gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza tüý sürekden alkyş sözlerini beýan edýärler.